Yurdumyzyň durmuşynda taryhy hikmeti bolan şany we münasibetli guralan dawratnyjlar ilkilen Halkara Ahaltekaçylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen Alawa Itler Assosiasiýasynyň merkeziniň eýwanyna ýaýwanlandyrylan sergi bilen taşdylar. Soňra merkezde Türkmen Alawa itlerini ösürip yetiştirmek diýipler atly milli ködürnamanyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanyna girdilen baradaky şahadatnamanyň gowşuruş dawrasy başlandy. Bir yerde guralan dawara Halkara Türkmen Alawa Itler Assosiasiýasynyň alyp barýan işleri alawaýlaryň tohum araslygyny saklamagy we kämilleşdirmäge önükdirilen döwlet fiýalaty barada giňişden maglumat berýän çykyşlardan başlandy. Şany we kanun hormatyna gurulýan dawarada Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary çykyş edip, halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň awraýly halkara guramalary tarapyndan ikrar edilmegi ornuna döwlet derejesinde arad edilýän üçin dawrat nazarlyň adından gahrman arkadamyzy we arkadaly gahrman serdarymyzy alkyş sözlerini aýtdy. Beden şäli halkymyzyň taryhynyň dowamyna döreden we milli gymmatlyk hukmuna ikrar edilen Türkmen alawaýlaryny ösürip yetişdirmek hemde olaryň tohumçylyk işini kämilleşdirmek ornuna zerur tagallalar edilýär. Şunda yurdumyzda alawaýlaryň dünýä ýüzündäki şan şöhratyny belinde götürmek we burada halkara hyzmatdaşlyk işlerini işlemek häzirki döwrüň möhüm wezipeleriniň hatyna kesitini bellemek ýakamly. Soňra bir ýerde Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça ýürütilýän guramasy bolan UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň jogapkar sekretary Şynar Rüstemow açyk edip, bu şany we kabilen gahrman arkadamyzy we arkadaly gahrman serdarymyzy hemde ähli şynaslary we bu dawratnyjlary gutlady. Ol çykyşynda ýurdumyzda şynaslyk ösdürmäge uly ähmiýet berilýänini belledi. Bir yerde guralan şäheriniň dowamyna Türkmen Alawa itlerini ösdürip yetişdirmek diýipler atly milli ködürnamanyň Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanyna girdilen baradaky şahadatnamanyň gowşulmagy merkezde geçirilen dawranyň derejesini we ähmiýetini belinde götürdi.